Aşgabatda geçirilecek sport yarışına niyetlenip 1300 komplekt eşik taýýarlanyldy. Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrligine değişli döwlet kärhanalary Aşgabatda geçiriljek agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna niýetläp 1300 komplekt, ýagny 7000 töwerew eşik we aksesuarlary taýýarlady. Bu barada Türkmen portal saýty döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Taýýarlanan libaslaryň ýarışa gatnaşyjy türgenleri, meýletinçileri, ýarışı gurnoýjulary, saglyk işgärlerine, media serişdeleriniň wekillerine we hojaluk işgärlerine niýetlenilýäni habar berilýär. Agyr atletika boýunça dünýä çempionaty Aşgabat 2018-iň resmi web sahypasyna bu ýarışa dünýäniň 100 ýurdundan 800 goly türgeniň gatnaşykdygy habar berilýär. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýasynyň öz saýty bu ýarışa gatnaşmak üçin häzirki wagtda 91 ýurtdan 693 türgeniň ýazylandygyny aýdýar. Çäre gatnaşmak üçin Türkmenistana gelmegine garaşlyan jemi 1500 adama 500 sany yerli meýletinçi ýol beretligidir. Türkmenistanda dowam edýän agyr ykdysady krizisiň fonuny paýtagat Aşgabatda 1-10 noýabr aralygyny agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. 10 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Olimpiýa şäherjigine baryp çempionaty görülýän taýýarlyklaryň barşy bilen tanışdy. Döwlet medeniýetiniň sport çäresine gatnaşýanlara ýokary ýokumlukly ekologiýa taýdan arasy ýermişleriň şeride milli naharlaryň hödürlenjekdigi mahabatly habar berilýär. Türgenler üçin niýetlenen naharhanada ýokary halkara ölçegleri hemde sagdyn imitlenmegiň talaplaryna laýyk gelýän 1-nji we 2-nji naharlaryň dürli görünüşleri Türkmen topragyna ösüp ýetişýän ekologiýa taýdan arasynda tagamy boýunça deňi taýy bolmadyk gög önümlerden taýýarlanan işde açarlar, üzümler we bakçy önümleri hödürlenir diýip TDH ýazýar. Türkmenistanyň regionlaryna yerli ýaşaýjylar tapgyr 2 ýyl bäri un we çörek ýetmezçiliginden ejir çekýär. Yarışın öň ýany Aşgabatdaky sport dehgalarynyň gabadyna Turgun atly sowda merkezi açyldy. Döwlet telekanallaryna merkeziň tekçelerindäki ýermişler dürli iýmit önümleri tomoşaçylara ýetirildi. 22 oktýabrda hökümet resmiýetleri bilen geçiren iş maslahatyny Berdi Muhammedow Aşgabat şäheriniň häkimine halkara çäräniň öň ýany paýtagtda arastaçylyga bir gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Üstümizdäki aýyň 1-10 günlüğünde geçiriljek halkara sport çäresiniň öň ýany Aşgabat şäher häkimligine degişli ýaşaýyş müdürlüklerinin işgärleri köçelerdäki ýeýesiz haýwanlary ýygnamak işlerine girişdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary ýedeksiz it pijikleriň zorlukly ýönelýändigini, olary jebir tötem edilýändigini habar berýärler. Bu çempionaty ilki başda Perunyň paýtagty Limede geçirmek meýilleşdirilýärdi. Ýöne yarış geçiriljek sport dehgalary gurulyp ýetişmän soň agyr atletika boýunça Halkara Federasiýa onu Aşgabatda geçirmegi kararlaşdyrdy. Türkmen häkimiýetleri Aşgabatda şeýle halkara çäreleri geçirmegiň ýurdun beýleki döwletleriň arasyndaky awraýyny goşant goşýandygyna ynanýar. Milliardlarça dollar maliýe serişdelerini karşylap, mehmanhanalary, sowda merkezlerini we sport dehgalaryny gurdurýar. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we sowuşturugy boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna niýetlenip paýtagtda Olimpiýa şäherjigi bina edildi. Halkara Valyuta Fondu Türkmen hökümetine döwlet karşılamalaryny tygyşytlap, olary esasan olum, bilim, saglyk pudugyny, adam kapitalyny hemde ilatyň gowşak gatlagyny goramaga sarp etmegi maslahat berýär.